arada tutman da şajyra görürüň bar. Sen selali giyipsin, niyet ettin dämi? Inni ta gün yaşayança makamdır. Men ağzım arada. Bir nämişim, bir peygamberimiz aýdýar. Her kim siz bilen ağzıňyz arada bolup, mal, bir zat dawalaşyk bolsa, "Felyaqul inni saim." Mena ağzım arada dost, men dawalaşyk gadi. Peygamberimiz aýdýar. "Felyaqul inni saim." Mena ağzım arada diýip aýda diýipdir. Sen namaz okyp dukan bir sen ýanyňa öpse, işte näme dersiň? Namazyň pozup jogabyny aýdarsyňmy? Ýok. Namazyny okýarsyň, salam berersiň, oham gurruňy aýdarsyň da arada da şeýtmeli. Mena diýmel ağzym arada mal dawalaşyk gelýär. Peygamberimiz şu ýoly öwretýärdi. Hop, girdiň danyny badara. Awwalqa aýtmal kefin ve bir millet arada tutmayan ýanyk zinanly öňkünki Jabir aýat edene we adamla arada tutmayan ýanyk öňkünki şikefe aýtmal lalla. Şikefe aýtmal lalla.